Britaniýanyň Daşary siýasat edarasy Türkmenistanyň adam hukuklary ýagdaýynyň gowulaşmaýanlygyny aýdýar. Angliýanyň Daşary işler ministrligi dünýäniň 31 ýurdundaky adam hukuklary ýagdaýyna syn edip ýylyň 6 aýyna bagyşlanan Täze hasabatyny çap etdi. Hasabat 2021-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlaryny öz içine alýar. Aladaly ýurtlaryň sanawyny Owganystan, Belarus, Venezuela, Israil, Hytaý, Demirgazyk Koreýa, Pakistan, Orset, Saud Arabystany, Syria, Türkmenistan, Özbegistan we ýene birnäçe döwlet girýär. 2021-nji ýylyň 1-nji ýarmyny Türkmenistanyň adam hukuklary meselesinde düýpli gowulaşma bolmady. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy ýurdun içinde we daşyna adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň we olaryň maşgala agdalarynyň häkimetler tarapyndan saklanmak, ýanylmak praktikalary bilen ýüzbeýiz bolýanyny habar berdi diýip hasabatda aýdylýar. Şol wagtda hasabatda türkmen türmelerinde oturan Yehova şaýatlarynyň hemmesiniň 2021-nji ýylyň may aýyna ygran edilen güne geçişde adatlyga çykarlandygy bellenýär. Emma muňa garamazdan hasabat döwründe Türkmenistanyň BMG'nyň Adam Hukuklary Komitetiniň degişli kanunçylygy gaýtadan seredip raýatlaryň dininiň sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrmak hukuklaryny ikrar etmek we olara harby gullukdan daşarda alternativ gulluk etmek mümkinçiligini bermek baradaky öňkü tekliplerini ýerine ýetirmäni gaýdylýar. Şeýle-de hasabatda hökümetiň Covid-19 hadisasynyň ýurda aralaşmanlygy baradaky tasdiklamasyny dowam etdirenligi bellenýär. Ýurtda azat mediýanyň bolmazlygy we pikir beýan etmek azatlyklarynyň töwerekliğin çäklendirilmegi netijesinde bu aýdylýanlar köplenç sora gastyna alynmany aldy. İkinci tarapdan Britaniýanyň Daşary işler ministrligi Türkmenistanyň 2021-nji ýylyň aprelinde halkara migrasiýa guramasy bilen adam sewdasynyň pidalaryna kömek bermek we goraw üçinçiligini döretmek barada geçiren gepleşiklerini gowulaşmandygyny aýdýar. Mundan başga hasabatda Türkmenistan BMG'nyň mejburi ýitirim edilmeler boýunça işi topar bilen işleşmäge, olaryň saparyny gurnamagy we mejburi ýitirim edilmeleriň pidalary bolan we uzak wagtdan bäri öňgelikde saklanýan adamlar baradaky meseleleriň çözülmegine çagyrylýar. Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça täzelikde çap eden milli hereket mailnamasyny käbir oňun başlangyçlar bar we egerde doly durmuşa geçirilse, olar ýurtdaky adam hukuklary ýagdaýyny gowulaşdyryp bilerdi diýip Britaniýanyň Daşary işler ministrliginiň adam hukuklary boýunça alady döredýän ýurtlar baradaky 6 aýlyk hasabatyny aýdylýar. Türkmenistan halkara hukuk guramalary we halkara jemgyýetçilik tarapyndan öz boýnuna alan adam hukuklary we adatlyklary goruşnamalaryny doly we dogry ýerine ýetirmelikde onlar çeýlibäri tankyd edilýär. Emma resmi Aşgabat bu tankyda getirilýän faktlary doly bölekleýin inkar etmek, anyk soraglary jogap bermän kabul edilýän täze kanunlary gaýtalamak bilen umumy sözler arkaly jogap berýär.